Sadaka bermek dogry. Eger bir adam aýtsa ölüň ýüzüne sadaka bermeliler diýse şol ähli sünnet wal jemaatdan däl. Ýöne gürrüň şuň üstüne bolsa ölüň ýüzüne sadaka bermeli. Ölüň ýüzünden zyýafat bermeli. Sadaka bilen zyýafatyň bir parhy bar. Sadaka diýenleri temlik bar. Sadakada mebally sen kişi, eltip gaýtýaň şoňa. Şoňa berýäň şony. Gidip satsyn, o-da sadaka bersin. Iýsin, ygtyýary bar. Zyýafat diýenler sufra ýazylýar. Şu ortadan fakat iýmäne ejaza bar. Bir däne pyrtykal ekjek bolsaň ejaza almaly. Kitap näme diýipdir? Ve yukrahu ittihadu zyýafa. Ölä zyýafat tutunmaklyk mekruh diýipdir. O näme diýip mekruh diýipdir? Çün pygamberimiz sadaka buýrupdyr, zyýafata buýurmapdyr. Pygamberiň eşýälik etmeli lan. Pygamberimiz araň ýaňky Jafar Taýýar radiyallahu anh şehit bolanda At'imu ale Jafara ta'amen diýipdir. Şu Aly Jafar, Hanwali Jafar, Jafar radiyallahu anh şehit bolup gelýär. Şoň hanawadasyny iýdiriň diýipdir. Şolara musybat düşüpdir-de. Şolaň iýesi gelenak. Bir ezizi öýden gidipdir. Bir ulakan bir gam. Kimiň iýesi gelýär? Şonda şoň hanawadasyny iýdirmek pygamber sadaka şo diýipdir. Emma bu günki bu tersine bolugla. Biz iýdirýäs bilýäň. Otam şuňa kitap diýipdir zyýafat. Sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Her kim sadaka bermeli diýse küli ähli sünnetden däl şo. Ýöne zyýafat tutmaly däl musulman dogan. Aýy, kyrky, we aýat üç gün tutsaň bolýar. Üç günde sopana-da ýok, nahar-da ýok, şam-da ýok. Gelip aýat ürkütýärler-de, imanly bolsun, yzlarsyn, Allah kuwwat bersin, Allah galanyny abraý bersin. Oňam ol öýdäki oturan adamlar bar-a, seň öz derejek familiň. Şolary sen iýdirmeli gelen adamla. Daş-töwerek şoňa iýdirmeli. Daşdan myman gelýär, yzyna gidibilenak, maşyn pençer bolupdyr, galýar. Onda şo hanabada sylag etmeli-dä. Dogan-gardaş sylag etmeli. O näme diýip, ehtimal bar şu hanabada sagyra bolsun. Sagyra bolsa şu hanybadaň tazyman eken mal tereke bolýança şondan bir süýşýänçe bilen soňda sert berse taram bolar. Innellezine ye'kulune emwalel yetama zulmen innema ye'kulune fi butunihim nara. Şol ýetimiň malyny iýmek Allah ody iýmek diýipdir. Ýok, balyga bolan bilen haýsy razy, haýsy narazy belli de, böleşilmeli zat edilmeli. On gadym zaman ulamalarda ýaşululardan biz eşitdik, men göremä ýok. Laryň dagyň gulplardylar diýýär. Hom şu suratda nime bar? Şol sadaka diýki berilýär, sadaka diýär şu gürrüň şu da. Sadaka hiç kim müňkür ýok ha. Şu aýy, kyrky, ýüzi, ýedisi bir zady sadaka berjekmi sen ölüň haýryna? Äkitde ber da şu wagt nagadyr jaň ölenmäň etýär he. Öýün salmaň etýär, öý salsa da penjanyny çykarylmän nu. Ha, nagadyr muşkilatlar bar. Lap nälekim mordadyň gyzgyny bar. Ene taň haýryna sen hem saýan görýäň, özüňe buz ýaljak ýerde otyň. Ene taň haýryna şoň küler alyp ber seni. Gije gündüz saňa doga eder indi saňa musulman dogan. Biz sadaka bermeli, ýöne zyýafat tutmaly däl musulman dogan.